Baladam garnım, girdim markeda. Ön xordum, soň ivişdim altıda. Bet balaman tivişirip dur gözüm onu del mantıda. Maşin sürsen garın gow gelşe paltada. Taqama jaňaty, 4 gönüllü pizza. Fitchi Gaustan geldi, togralan limitta. Balam pökü öweyene fializita gittam. Pökü balalary söýen diýen senyorita. Garnymyň kölegi finne bu kulya horlar. Garyn döwür sürýän açyk heme ýollar. Daja men başlygymyň amolly garny, sekretarşasynyň am hololdypdyr garnyny. Bir taýyny çemok, boş şişe mok. Ýen ýarly zat diýese saklamok. Görjüň näme? Pullary gysganamak. Dogry dämi ýany bilene kidenem ýok. Ulu garnım, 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 ulu garnım. Her kimde antikubik, mene yeke press, Dutch Express, autorite, mıdama pes. Gowlerim pes, maňa parhy ýok, sesiňizi kes. Garnym ulu garnım, tanamadyk bama beýçeki garnım. Tamara bıdangdım, usap garnım, götüňiz beşsede setire sallym. Ballym seredişiň ally, aç goýma garny, ýagdyňdan damdy, mantylyň ýagy, elleriň ýagy, mantörek ýaly, näme diýseň diý saklaýyn garny. Çapada kalmadı, çapadım ça, çapadım ça, çapadım ça. Sütürler kalmadı, galını ta, galını ta, galını ta. Ulu garnım, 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 ulu garnım.